Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026 yılın 16 fevraly hepleriniň birinji güni hoş geldiňiz. Demokratik Opozisiýanyň platformanyň kanalyna. Hormatly izleyijiler, şu biziň çykyşymyz hem TikTok'da, assalamu alaykum hormatly izleyijiler, hem YouTube'da 2 kanalla, Facebook'da, Twitter'da we beýle kanallarda 7 kanalla bir wada gidýär. Ine şoň üçin haýsy kanalyny görýän bolsaňyzam ýazyň, şu kanaldan bizi görýärsiz. Türkmenistanyň görýän bolsaňyzam plus koyun, men biler ýaly Türkmenistanyň görýär dedi. Sebäbi soňky wagtlarda internet peterli ýene ulandy, ýene peterli ýene ulandy. Arkada zamanyny internetiň ýagdaýy kyn biz düşünýärsiň sebäbi o arkada zamany. Hormatly izleyijiler, gelin ine biz gepleşigimiz başladyň. Şu günkü gepleşigiň temasy arkadaň asbuda zamany. Gelin şu hakda görüşelim. Gurulma edilin Teyaman Aşgabat'tan Mari Velayet, Balkan, Leva, daha şu vilayetlerden, ahıl vilayetlerden adımlar can edip Aydın diye Mırada, şu Asuda Asmanına, aşağına Asuda Asman oluna Bay Asman ya Garib Asman, o hiç renki var o Asuda Asman'ın. Asuda Asman'ın aşağına biz garip bolup diyor. Düşündü şu zatlar Mırada halkımıza deyip yani ayyalar elementi aýtdym şonu. Şu arada da bir ýuwaş gurulma eder. Ine gelin men birinji bilen size video okudum we komentar berin şu videoya. Hormatly izleyijiler, ýa bir minut. Ine birinji video. Bir de habarlar geldi Türkmenistan'dan. Ümitlerim şunu. Arkada komandasy mezbur ýagdaýda, mezbur däl ýagdaýda ikinji taýmda doping geçirýär. Men şu maglumaty bir 6 ýerden aldım. Hatta oýunçularyň bir dostundan aldım. Şular utturjak bolup doping geçirdiler. Ine şu arkada zamanyna, arkada da bir real bir beýatlyş esasyna, sen fizik ýagdaýyň esasyna, talantyň esasyna ýeňişlerler. Para, garadan işlemek, garadan konvertasiýa etmek, internet yok, tanış görmek, zat etmek, hatta futbolda, sportda da şeyler. Milyonlarca, 10, 20, 30 milyonlarca, 1'e 100'ye 140 diye men aýdyljak sanlar yok. Yani 10 milyonlarca dolar sowurly Ronaldo diýip puş. Ine şu gurban bolýan esasy alyp barýan siýasaty. Hemme zat puşdur. Sebäbi boş adam. Bunun ne siyasatı var, ne maksady var. Milli lider bolup ne bunun bir maksady var, ideýasy var. Milli lider olmak üçin men size bir zat aýdym. Sen ideýaň bolmaly. Halky birleşdirip, halky öňe akıdyp, halky motivasiýa beren bir ideýa bolmaly. Şu ideýadan soň, şu ideýa ýetmek üçin bir maksatnamalar bolmaly. Maksatnamalar diýmek näme? Ine şu 2026'da biz şunu adamlar, 2028'de şunu, 2030'da şunu, 2040'da şunu, 2050'de şunu bir maksatnamalar bolmaly. Eger maksat bolmasa maksatnamalar ýene bolsun. Muň hemme maksatnamada ýerden turup, direkden soň, ýa ukazkyjyny alyp, neme boýup, öz täze kostyumlar koýmak we pul oglamak. Ine kezzap gurgany berdim hamyadyn, ýa milli liderçilik biznes şu. Tiýden şu zatlar utorursa ýadyňyzda bolsa, 2020'de biz ýapşanlarda Aydym aýdýardy. Häzirini Aydymdan, Aydym aýtdyk biz video klipini alýatsa öz Aydymyzy goýýar. Şu Aydymdan. Şoň üçin Aydym aýtmagam okka. Gaýty bagşylaýdy. Kim men bilen Aydym aýtsa, şoňa ýagny zaslужный artist adyny berjek. Atkalyň artist adyny berjek diýär. Ine arkada da. Özüne arkada. Indi biz düşdük şoň ogluny da arkada däl eken. Gelin biz birinji video edelim. Ýa-da futbol klubyna gelelim. Serden näme bolup geçýär? Ýanky hatta Atametrano ýagny şäherde geçirýär. Men bir daha ümitlerim hormatly izleyijiler. Türkmenistanda atlar we itler opozisiýa bolanmasa Türkmen halky kän bir orýal aktiv bir wada bolsa gerek. Ýadyňyzda bolsa, gurban ýyny elten at büdüräp ýykylyp onu gow ýykdy, malçla diýip ýykdy da ýangy kelleti bilen ýer sokdy. Onuň turbilmän şöyle maskara bolup bütün dünýä onuňa ýatdy da birinji ýer aldy. Ey şol adam bana
Klonlarım şunu klonun neden klonlarım katıyorum kendime. Ya ay biz buraya almasar var. Değil o Murada diyorlar. Inni atlarım ineterdim. Şun çeyresinde kurbanlığın çeyresinde atlarım çeyre koşulası gelen o. Lütfen ol ata apaysan yarat. Yine bu atam apaysan yarat oldu. Lütfen kurbanlığın çeyresine koşulan o. Bolay mana bir oğudan yönü ayak dip dur yani çeyre katnaşlar gelen o. Onun yankı kurbanı bolun için çeyre katnaşlar gelen o. Yine atların içinde ikinci apastan yer. Yankı adına bile moporin birinciyle bütün dünya gördü. Şuna minne bütün dünya gördü başlayan. Yaşar yine alt var yani. Ha? Hey, telle buraya nem yaşapmış ya, yaşapmış. Böyle bir dravata. Attı. Yo, men attan doğru yani. O yaşar yine alt var yani. Yine şunu yankı hakiki görsem öyle şu kurbanlığın fiyatı şu. Hakiki. Şunu yankı iki sözde ayıp bildi. Yine bir videonu okuyayım. Hürmetli yaşlar gelin ağzı çıkmasının ünsünü çekelim. Yumur kırağı ünsünü çekelim. Siyah atar. Eder misin? Çok belgelerim var. Ben Türkmenistanlıyım. Çocuklarım var. Evimizi düzeltmek istiyor. Lütfen. Yardım eder misin? Lütfen. Kralım yardım eder misin? Ne şuraya Yankoğlu'nun ıkbali ali daşını gidenin 60% ıkbal şeydi. Ya ul kard edip gidiyorlar ya da çıkmak için kard alıp gidip işlep şunu üzüp çağlar bekliyorlar. Qıynatağım. Bu durmuş sonki asuda asman bolunu arkada zamanın durmuşu. Ön bulayan durmuşu yoktu. Şu kurbanlı geçti bunu. Şu durmuş emeli verildi. Yine şunun alt bayan siyaseti. İndiki video seyredelim vatandaşlar. Sorwa bir acayip vakanın sahanına Twitter'de deni tayip olmadık 45 bin orunluk Olimp Stadionu'nun minlerini belep duran atın keşfi ağlıcı kendi yüderlik şekillerle birlikte yerleştirilen o koruda futbol yarışının başlayanını alamatlandırıyan sport alıv yakıllı. Yattan çıkmayacak bu fırsatlar karışsız bakı bir taraf Türkmenistan video vaatli at muradın mekaniyelinin maksadı okkunlu ruhlu enem acayip sağlaşığı iyidir. Duşuk ilkinci minutlardan başlap çekilişli kədeti evolli. İki toparın oyuncularım meydançada usatlıklarını görkezdiler. Duşun birinci yarımının 19. minutunda Tavud Arabistani padişahlığının Al-Nasr futbol toparının oyuncuları hatabı açmak başardılar. Oyunun birinci yarımında iki toparın oyuncularım karşıdaşına taraf iyilikderli hücumları kuradılar. Sorwa bir acayip vakanın sahanına Twitter'de deni tayip olmadık 45 bin orunluk Olimp Stadionu'nun minlerini belep duran atın keşfi ağlıcı kendi yüderlik şekillerle birlikte yerleştirilen o koruda futbol yarışının başlayanını alamatlandırıyan sport alıv yakıllı. Yattan çıkmayacak bu fırsatlar karışsız bakı bir taraf Türkmenistan video Karışsız bakı bir taraf Türkmenistan. İnnihadır İran'ın üstüne Amerikan tanıtları Türkmenistan'ın üstüne giyirip şunu yani spets operasyon geçip uğrar. Yine bakı bir taraf Türkmenistan. Şunun bir taraflı yalan. Bakı bir taraflı yalan. Bol motor bir taraflı ben neye çevirdik aydın. 7 gedek daha tasdikladılar. 7 gedek tasdiklar yine Amerikanlar yani neme çözülüyse yani öz teritoriyasını veriyorlar. Hakkı yok. Hiç yıl hakkı yok. Bir taraf gitmeli. Ay kurban bu maşenlik de. Hemme de hatta maşenlik. Sunugotta, siyasatta, ekonomikada yani durmuştu. Neye çayal var, her vilayette bir ayal var. Giyce onu ayarlar ben yani triyek çekip aylantılar. Bu men düşünemek şularda ne yer götürüyor.
Türkmen halka anırda dursun. Yer näge götürýär? Ine şu ýanlar. Gelin men size başga bir videony görkezdim ýollar boýunça. Men şonu jemledim de size ýagny şonu bir näçe video jemlep size görkezdim diýdim. Bizim halkymyz goýýa bolan der onu ýa-ni jalba ýa-ni başga diýerim aýrýar. Şoň üçin ine biz alyp ýetişik. Bu halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň döwlet adam üçindir. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarmyň watan diňe, halky bilen watanlar, döwlet diňe, halky bilen döwletdir diýen ýörellerini eýerýän agdywer halkymyz bugun parahat we awadan durmuşda berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwründe ýurdumyň ötüşleriniň ak ýolundan bedew bagty anam bilen öňe barýar. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwründe gahrman arkadaly gahrman serdarly ýurdumyz ähli halk bolup agdywerlikde 2026-njy ýylda ulu üstünlüklere wetlenip gadam atdyk. Tüfelem asfaltymyza göz değmesin. Tüfelemde koyunlar. Yanma zor botdukda asfaltlarımız. Zorlara karanlar. Tüfelem göz değmesin. Ine hormatly ýerleşler, sizin görüşüňiz ýaly Türkmenistanyň ýolu şu ýaly. Gynanmakda. Men şu ýollar boýunça kepin aýdamak sebebi adamlar günlük kösenýär. Ýola çykmany, ýolun ýöremäni, mekteplere çağrı gitmäni, enatalar öýüne çykyp şu kuşlugyny gördüňiz da, şu kuşlugyň öýe girmeli. Oňa ýene öýüňi tüpürmeli, öýüňi nemetmeli, daşardan mikroplar dağıtır, hemme zat öýe gelýär. Bu 20-nji asyrda mümkin oğullarda. Uruş diýen Ukrainada şu ýalat ýok. Bunda on gaýdam ýok, adam ýok. Ýöne on dogdan arkadagam ýok, arkadagy terdagam ýok, milli lideram ýok. Mümkin şondandır. Şoň üçin biz oýlanmaly. Biz etmeli şu klaunadany, ýagny şu maskarabazy biz etmeli, biz adam bolmaly. Biz adam hatawyna görülmeýän hükümeti aýyrmaly. Gaty şart ýagdaýda. Şoň üçin juma namazyna biz çykyp başlaýar, her 5-nji gün we nesip bolsa geljekde biz sizi çağırar, taýýar bolun, biz çykmaly. 100-nji gedek çykmaly bolup çykyp şunu aýyrmaly. Başga lazymyz ýok. Başga bizim geljegimiz ýok gynadapda. Şoň üçin daşynnaky, Türkmenistan daşynnaky işleyen adamlar öýe dolan anlaşmagyda kömek edin. Şol meçitlere barsın. Soň adamlar öňe çykanda ulum goşulsun. Türkmenistan'a pul vermeniňizde indi jaýda da iyi vermäň. Azjyk garaşyň. Häzir ine nesip bolsa ine 19-dan 20-ne Ramazan başlaýar. Diňe nahara boldy. Guruşyk hemme zatlar duzun. Görürsiňiz, emheme polisler sizin öýleňize gerer. Haýyş ederler. Häkimler haýyş ederler. Durulun ziyatkalary. Siz işläp, ýani Türkmenistanyň ziyatka kampaniýasy saklaýar. Durulun bol bermeýän. Ýok, ana ýani kezaplyk üçin serdar berýän kopýor. Kim kezaplyk edýän bolsa ýa-da kim sizden jak sorýan bolsa, video ýazyn, ýani sesini zapis edin, YouTube'a koyun, TikTok'a koyun, biz çekip alıp görkezýär bütün dünýä. Indiki video seyredelim hormatly ýerleşler. Ine şu ýollara gördüňiz. Men size görkezdim ýalňa. Bize göz değmesin. Tüfelemde koyunlar. Yanma zor botdukda asfaltlarımız. Zorlara karanlar. Tüfelem asfaltımıza göz değmesin. Tüfelemde koyunlar. Yanma zor botdukda asfaltlarımız. Zorlara karanlar. Tüfelem göz değmesin. Indiki video seyredelim. Ine şu orada. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garasy we Baky tarap döwletiň liderlerinden tanıştırýan watan habarlar gepleşmä başlaýar. Şuň Türkmenistanyň milli giýitleri Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly arkadaşlar, DJ, ýazyjy, arhitektor, hatjy, supermen arkadaşymyz Gurbanguly Berdimuhammedow. Rus dilinde 4 tane kızlar bilen çykyş etdi. Kim быть, если быть кем, то тогда чему быть и кем.
Yine çağlar yani köçüden eğer oynadılar. Ben düşünemem. Şuraya palçık olur. Hovulda oynanmasın köçe çıkamıyor nokta. Tığır neye futbol ya. Köçüden eğer futbol ya. Mağazaya neye futbol ya. Ben düşünemem şunu. Ne yapacağım şu etrafın, şu oğlan adamın hekimleri var. Köçe umurmadan buğdayım yok, pahta da yok. Şu köçelerden başladı. Ne yapacağım talep edin onu. Talep etmeli. Onların talep etmeseniz hiç tat olmuyor. Köçelerden traktörla geçip olmuyor. Şunun için talep etmeli. Talaba öğrenmeli. Ne yapacağım? Türkmenistan'ın prezidenti ol bir konstitutsiyadaki vaktlayın adam. Devlet serdarın kam değil, kurbanın kam değil, çürük tohumun kam değil, bizim kam değil, bizim hemmemden. Şunun için bizim vatandaşlığımız yok, bizim milletçiliğimiz yok, bizim namusumuz yok. Biz şu hapada yatıyoruz. Gulyar Cayguriyar, o zaman hükümet menne'lay, o başkalar. Yok o, hükümet biz, şu bizimki. Hükümetin bizimki. Kurbanın değil. Biz şondan el çeksek, biz şonu hiç tat diyemedik, kurbanın kıval ya. Şunun için diymeli, barmalı, sormalı, etmeli. Sen onun borcu şol, o aylık al ya. Tivigal baylıkları satıp, bizim ata bağlılığını koyun baylıklarını satıp, şöyle pul alıp, yani şol işleri bitiriyor deyip boyunalırlar, cevap karşılarlar. Ne yapmış bediren o? Sormalı. Aylık alma, çıkı işleri. Başka bir işlep bilen olacak. Şol işletin deyip aytmalı. Koyup bilen, üyüşüp, hekim çalışıp bilen, kalkol başlığı çalışıp bilen. Üyüşüp bize gerek gel. Bizim kandidaturamız şul adam, şul olmalı, şul bize hizmet eder. Sizin ol korrupsiyonerleriniz gerek gel diyseniz şov olur. İnanın. Baştan bir o adam. Görürsünüz. Ne elime diye. Ana levapta avtobusun yankı nimetini kaldırdılar. Adımı çıktı pes ettiler. Türkmenbaşı da golf klub golfun uzak bolu kurbanı halk çıktı onu korkaydı. Ne şu aytmasam hiç tat yok. Biz aytmalı şunu. İndiki videoda edelim hormatlı iyileşler. Ne doğanımız ki? Yok. Yeni de şu yollar ya katastrofa Türkmenistan için yolları katastrofa. Ne doğanımız ki? Yol jakşy, keliver deyip. Mine patık kaldı koy furalar bile. Strata dedik gelip oturdun minde. Yakşı nemes koy mine. Aldak koydun koy bile Murat ağa bile. Bitmendi kezitme. Ne doğanımız ki? Yol jakşy, keliver deyip. İndiki videoda edelim. Kori hil derecesi üptün edilmeliler ve olar yüz vaktında kurunup kurtarılmalılar. Kahraman arkadağımız yüngde koyduğun velipeleri avra bilen yerine getirmekte himmelere üstünlükleri arzu edip bir yerden uğradı. Yadırkı dögürde tutuş yurdumuzda milli binagarlık görevlileri bilen yadırkı zamanında yukarı hil derecesi üptün edilmeliler ve olar yüz vaktında kurunup kurtarılmalılar. Kahraman arkadağımız yüngde koyduğun velipeleri avra bilen yerine getirmekte himmelere üstünlükleri arzu edip bir yerden uğradı. Yadırkı dögürde tutuş yurdumuzda Yollarını uğrayan mı? Atlarına, pişiklerine, itlerine giden yollar. Gülyalıktır. Maşinan çalışıyor. Her ayda bir maşin çalışıyor. Bunun kakası kim? Bir alkaş. Türmüre var. Bir küçük kanak vardan gülyalı deyip kol çek kayan adam. Türmürede yani oturun ayarlarda zorlap yaran adam. Kakasına pulu yok. Öğüdünün pulu yok. Gelenine yani bağışta olayın tüzümünü çelip paraşüt tuzuk. Yine biz imzimotuyuz, işlat diyemde o. Yine şu kezzabım, içeri ne diyem. Oğlu doğrular milli başladı. binagarlık görevlileri Birinci bilen öğüdü kezzablık başladı. Aydımayt başladı. Hiç at demedik. Sonra yeğenleri çıkıp başladı. Hem de hatta oğulak başladı. Hiç at demedik. Nazar çürük emele geldi. Bir topar firmalar öyle. Ola oğulak başladı. Hiç at demedik. Gulnavat 4 tane Lubov'un edinliği.
beýleki doganlary, gyýlary, çağlary, Serdar hemmesi Türkmenistana siňip ýa sorup başladylar. Hiç zat diýmek. Arkadaş şoför, Azul Asman özüňiz anladyk. Nire geldik? Ine şu oldu. İnni bir dip başlamaly. Häzir dünýäde krizis, Türkmenistan ýagdaýy mundan beter bol. İmtin otursaň, size pul yetmedi. Olar pul yeter durur. Sizin yankı giydeceğiniz beterir. Sizden alınan solatlar. Oludan alınmaz. Onunki kişilmez. Şu yali. Şoň üçin men her hepde cuma namazına sizi çağıryan, davayti çıkalyň, davayti bir herekete girip meselen çözelim. Indiki video verdim. Anam milli lideri, Türkmenistan'ın halk matbaatynyň başlygy, Gördüňizmi? Ağlawalar yankı. halk matbaatynyň başlygy Ünslerim şuna. Kahraman arkada. Ünslerim. Türkmenistan'ın halk matbaaty Şu ağlaway statuýasy näme şu anda? Sen kim? Sen näme halk maslahatyny itýata etdin? Näme boldy sana? Men diýärmi şu maskara var, şu kesel adam, ünslerim. Ünslerim. Bu kesel adam. Barın yerine it pişik at adamı da hata eden o. Oğlunu hata eden o biz kim ay? Şoň üçin şula adam mara banisa gitmeli, bunu görkezmeli kimdir mi? Biz bunu ýanky milli lider edip bunu saklap bilemiz okuyna tamam. Ine ýene bir videony görkezýin, şu ýerden. Pardon. matbaatynyň başlygy Kahraman arkadamyz Türkmenistan'ın halk matbaatynyň diýwanynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna uğramak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menziline tarap urady. Meýlim bolýary Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk, hoşnýetli we diň hukukluk gatnaşyklaryna Ine şu Gurbanly Amerika. Näçe ogly gorkup ýanky postun taşlak gitbilen o. Entek bir topar adamlar çalışmasa gidibilen o. Ya entek hökümet goşuk. Entek Serdar hem hökümet alınmadı. Kakasyny ulaşy geldi, kakasy boyun aldy. Indi kakasyny ýerdi Amerika. Ýagny bular Irana, Amerikanlar Türkmenistanyň bazary goýup çözmany boyun alyp, Amerikan var pul dilýär. Ve şöyle de aktivistler var, sonra batış etmek için diye. Aktivistlere de batış edip, yani huzur taraftan batış edecek var ya, şöyle bir firmalara onu haş edip, ya politikanlara haş edip, şunu edecek var ya. O Fransa'da geldi, Fransa'da Macron'a Gurbanova durdurmalı, birine beydi ya, hayvanat ya, nimet ya, töhmedat ya deydiler onu. Olama ediptir, ben ne durdurayım? Öğren dur, bak ulanış, kuruluş, olmak. Yani imzama ediptir. Türkmen hökümeti ine Şweýetsa barmam, Şweýetsa opozisiýany alyp gaýtjak bolup, başlar etjek bolup. Bunu var, Türkmenistanyň içi ýaly diýip pikir edýär hemme beýle-de. Kanunly işleýär. Türkmenistan kanunly işleýär. Türkmenistan döwleti ýok. Kanun işlemede döwletde. Döwletde hökümet bolmasa, 50-den gowrak doganlaryna hökümetde bağ bolsa, o kimin hökümeti? Halkyň hökümeti mi? Halkyň döwleti mi? Ya Gurbanlyň hökümeti we Gurbanlyň döwleti bolýar. Men şoň üçin ýa halkyň hökümeti ýok Türkmenistanda. Indi hormatly ýerleşer, men ýene bir video görkezek bolýan. Şu videony görkezmäkem, ünsüň men size bir maglumat berýän, ýa-da TikTok'tan bir haýat etdi. Men şunu size okap berýän. Familiýasy ýadyma düşenok, şol adamyň ýöne Aýdan. Annaliv Gurban geldi. Yaz Muradoviç Taxtabadyr etrawynyň Sunwat mekdebiniň müdiri çağlary okuw alanok ziyatka bermesen. Ine Taxtabadyr ýanky Annaliv Gurban Yaz Muradoviç barada biz öňküde TikTok'taydyk. Onun çäri görülmedi. Ine men häzir ofisiýalna ýan şul adam ziyatka ay hemmeden ziyatka ýöne şul adamyň sesi ýanglanyny hemmerde. Halk inni şunu götürülen o. Şunu adamı gelip bağlılık etmeli. Bağlılık etmek için şöyle barıp MHM yiti işleyendir. Aktivistler tutmayan mı olsa? Şöyle barıp o dağılar, stavkan amaydalar, taxtabalar dağılar. Ne açı stavka, ne açı girmeli. Hem de dağıtlar aydarlar. Eğer stavkalar şehirde yayran mı olsa elbette o pul alıyor. Onu tutmağın saat. Ne el tutmalı, mesela öğretmeliler. Şam'dan sonra aynı. Yani falşığı pul verip tutturuyor. Şondan sonra bilmeden.
Yine de bir başka bir dağda aytjak bolýan hormatly dinleýişler. Aşgabatda dağçalarda 6 tane ýolbaşyň çagalary narkotik peridozirovkadan aradan çykdy. Ine şol birinji tapar şol üýüşüp narkotik çekip ýa-ni 5 manda harit zakat edýärler. Ýa-ni naharda gelýär. İkinci olarak zakat edene naharda gelenine eýen bu öli. Peridozirovka. Men şol ýerdäki gyýyň bir ýeriň suratyny okudum, kim tanýan bolsa, beýleki zorlaryny tapar ýaly ine şol gyýda üntürpdirdim, şu ady Leyli, şu gyýyň ady. Şu gyýy şol ölüniň aradyna bak. Kim şu tanıyan bolsa ya da şol ölen adamı tanıyan bolsa bir de aýdyň atdan familiýany haýsy çynovnikden çağırary. Çynovnikler da ýa-ni şu haram pul alsaň haramlyk senden çykman. Sen risk etberdiň, ýa-ni haramlyk etdiň, sen gizlenýän, sen ukyýan bilýän näme gizlenmeli o zatda o çağın bilen o. Çağın çykýar, çağın ölüp gidýär. Şu ýaly men wakalar köp gördüm aşgabatda ýaşanlar, bir topar çynovnikden ýa-ni çağlar şeýle weran bolup gitdi, maşgalyp pytrak gitdi. Ine men başlady gurulmajak bolýan ine bede köp ýaşlar jaňa diýä menim aktivist boljak, menim siýasatçy boljak, maňa da men bir hepden dowamyna bir köp adamlardan şonu eşitdim. Ilaytada studentler ýöne ýa-ni 40-dan geçenler amma men gaty ötülen şu zatlara näli siýasata öwrüp bolur, näme gidip bolur. Öwrüp bolur. Gatansa ChatGPT'ni alýan, ChatGPT'ni ýa-ni alýan da şöyle men siýasatçy boljak. Man haýsy kitaplar okumalydy, 5 kitap berdi, şonu okuýan. O zaman yeni şey sen bütün dünya tarihini, siyasi tarihini bilmesen öňe gitmek ansat bolýar, kyn bolýar. Bir de siýasatçylar gerek. Siýasatçylar bolmansaň, siýasatçylary gyrynsaň, gurban boly. Aktivistler ýok edensaň, ne şunu edin. Şoň üçin bize elmydama siýasatçylar gerek. Siýasat diýende durmuş, ykysady, sosial dünyadaky bolup geçen zatlar öňe giden tendensiýalary göz öňünde tutup şonu jemläp bilip öňdäki ýol kesitläp biljek adam. Ya düşünüp biljek adam. Muňa ýa-ni derece gerek. Muňa her kim bolup bilen o gaty kyn mesele. Siýasatçy bolsaň sen hemme zatdan habarly bolmaly. Şoň üçin haçanla ine misal üçin mesele diýenler biznesmen başlaryna birinji karhana açýar. Soň ulu karhana soň ýa-ni aksionерny opştur, soň korporasiýa, soň ýa-ni bir topar döwletlerde korporasiýany giňelip internasional näme açýar, internasional korporasiýa. Soň patolog diýilýär. Indik şoň adam eger çat geçer şu zatlar siýasata geçer. Sebebi onu çözüp bilýän derejesi, onu seyret bilýän spektr gaty uly bolýar. Yani şoň üçin siýasatçy bolmak gatan tatly işler ýöne. Diňe siýasatçy bolsaň siýasatçy bolmasyn. Sen mesela için başka hünerin ya siyaset hünerin bolsa da 3-4 hüner öwrenme bolýar. Ne gelecekte mesela için sen iyi texnoloji, isusny intellekt, iyi texnologiýany öwrenjek bolsaň sen ýandan biologiýany bilmeli, fizikany, kwantum fizikany bilmeli, sen matematikany bilmeli, robotlar erkekini gurnap, bozup, çözüp östürýär. Gelecekki ýa-ni dünýäde hünermend ýagdaýlar ine hünerler şular. Şoňa bir taýýar bolmaly. Şoň üçin siýasata her wagt ösmeli. Ol gurbanlygyň 80-nji ýylyň siýasatyny ýöretseň üstüne urarlar. O mümkin näme. Şoň üçin kim siýasat öwrenjek bolsa, bizden hem nähili ýagny kömek gerek bolsa, habarlaşyň, biz kömek eder. Bize näçe milli siýasatçylar köp bolsa, şonça döwlet dogry gider, şonça biz ýiti gider. Şonça biz beýle goňşy döwletden siýasatçylaryny utar. Şonça da biz güýçli bolar. Sebebi biz goňşy döwletlerden näme tutulýar? Bizim siýasatçymyz siýasatçylar. Siýasatlaryny gurban. Siýasat bilýär. Amerikanyň gelip bu aňda nimet dur. Rusya gelip bu aňda basyp dur. Ýa-ni islen döwlet. Sebebi bu pozisiýasy ýok. Pozisiýany bilmek üçin
Sen stratejiyan olmalı. Strateji olmak için fundamentin olmalı. Prinsiplen olmalı. Prinsipem yok. Şunun için vatandaşlar men her wagt aýdýan Türkmenistan ösmeli. Bu düşüne gitmeli. Häzir gynalsak da ýokarkyda okuyan adamyň hiç bir perspektiwasy ýok. Arkanda çinovnik bolmasa ýa-da en atan çinovnik bolmasa gadanlar daşlar ýurtlara gidip şo ýerde maşgala bolnap başga milletler bilen başga döwletler üstüne gynalsa gaty agyr ýa-ni agyr şu mesele geljekde kadr katastrofan boljagyny, geljekde demografiya problematynyň boljagyny ökürýär. Bize hökümet uratda çalışmalar gerek. Bize reformalar gerek. Bize hökümet uratda yani ötüşler gerek. Biz duru bildigini. Şol diktatorun aşağına arkadağı şokrak deyip el çarş ellerimiz mazol olup gitti. Bol etmedi. Şimdi men vayenlara yürüyecek koyan. Vayenlara sizin aranızda görüldüğü ve kahramanlar var. Häzirçe siz sahna çıkanlar. Şoň üçin halk çıkanlar siz vayenli bolup yani halka olmalı oluyor. MHM polisler men bilmedim. Ol golajağı diye yönü vayenlerin gücü hem birininkine hem ulu. Şoň üçin siz Kata maydanınızda halkyma, watanma hyzmat ederim diýdiňiz. Gurban gula, serdara diýmediniz. Olar временный adamlar bolmaly. Ýöne временный gelip bizi ağlap, falsifikasiýa edip, hemme daha saklap paslayan boldular. Olum konstitusiýany we Türkmenistanyň hemme kanuny bozýanlar. Bu jenaýetçilik. Şoň üçin siz adalatyň tarapyna durmaly. Siz halk bilen bolmaly. İçinizde gerolarınız bolsa, halk çıkanlar, tanklar mı, BMP'ler mi, näme alıp bolýan bolsa, gapdaryna durundy. Aýdym, men general, ya men leytenant, ya men kapitan, çarif, men halkyň tarapyndan, halka bir dar ise, men madip, men şunu okudum, men şunu etdim, men sizi gorajak diýsen, ömürlük Türkmenistan taryhyna, öňki, geljek, häzirki sen gahrman bolýan. Sizi gahrmançylyk öwrütdiler. Kahraman bolmany öwrütdiler. Ine wagtyňyz geldi kahraman bolmak. Biz siýasatçylar, biz düşündirmeli, biz halka gitmeli. Kahramanlar ine siz bolmaly. Siz watany goramaly. Watany ananyň hem daşyndan howp bolup bilýär, hem içinden howp bolup bilýär. İçinde bir maşgala, çüýlük maşgalan howpy Türkmenistana degdi. Daşyndan howp gelmedi. Şu içindäki çüýlük maşgala daşyndan howp getirdi. Biz Russiýanyň koloniýasy bolduk. Amerikanlar näme diýse böküp dur. Ol sebäbi biz hemmenin koloniýasy, döwlet ýok. Döwleti berkitmek üçin biz halkyň içinden öz prezidentimizi, öz deputatlarymyzy, öz ýagny Türkmenistanyň ministr, kabinet ministri hemme biz halkymyň içine taýlamaly. Zat kalap ya aparat prezidenti nırklar var o magzyna kioskda bar baklaşyk tuwal ýa 5 manat, 3 manat, 6 manat. Şoraýa Lewap hekimiň ýolbaşynyň ýa-ni stavkasy 150 000 manat. Marin departament polisiýasynyň stavkasy 80 000 manat. Aparat prezident şey diýär. Aşyr geldi begleyip ýa-ni aýrylan adam şonu goýdy. Şoraýa biz şunu atları bu maskarçılık şu içindeki maskarçılık daşına çıkıyor da bütün dünya üstümüzden oluyor. Biz bet etmeli şunu. Şunun için biz görüşmeli, cuma namazına barıp başlamalı. Ay hiç tat bolmaz bizim halkımız korkak diysen sen şu halkın içinde şunu aydanda sen özün ayttın öyle. Demek senin korkak. Hemmemiz korkak yönümüz çıkmalı. Başka açıyor. Hormatıyla şunun ölümün efirimi toyan häzir TikTok geçen TikTok'ta sorunuz bolsa men size cevap bermeme taýin. Hoşsam bolun indik gepleşikler çeldi. Ýatda çak goýan bir serdar berdim. Hamyr 3-nji gün çeldi. Öz tekliplerimizi berip 3-nji gün çeldi jogabyny garaşdyk. Garaşýar. Şondan şu jogap gelmese biz görüşimizi dowam ederiz.